Salam dostlar. Bu gezekki sanymyz size lotereya utuşlary barada gurrun vermekçi. Lotereya utuşlary gynansak-da köp adamlar üçin soňy erwetlik bilen diýýär. Köp pul görmeklik bilen özlerini ýitirýänler az däldir. Emma hemmesi diýmek hem ýalňyş bolar. Size şu uly utuşlaryň ýeňijileri hakynda gurrun vermekçi. Göwnüňize ýarar diýip umyt edýärin. Evelina Adams, iki gezek lotereya utan ayal. Bu wagt bolsa treylerde ýaşaýar. Köpimiz bilýäris, lotereya utmak mümkinçiligimiz gaty az. Nola deň diýsegem bolýar. Emma bu nola deň mümkinçilik Evelina Adamsa iki gezek düşdi. New Jersey ştatynyň ýaşaýjysy iki gezek ýyly ýygyna 1985 we 1986-njy ýyllarda takminan 5 milyon 400 000 dollar utdy. Evelina xumar oynamany gatyga görýärdi. Onuň ýaşaýan ýeri bolsa New Jersey'nin Atlantic City'si. Bu ýer özüniň kazinolary we xumar oýunlary bilen meşguldur. Şol sebäpden lotereya tutan pullaryny çalp ýok etmek onuň üçin köp wagt gerek bolmady. 20 ýyldan soňra ol hiç zatsyz galdy. Şu wagt bolsa kiçijik bir treylerde ýaşaýar. Colly Rogers, ýaş ýetkinji gyz, pullaryny giyime, egilenjek, klublara we öz bedinin implant oýdurmak bilen az wagtyň içinde sowdy. Colly iň bagtly ýaş ýetkinjeklerden birdi. 16 ýaşynda onuň bagty şu değil. Lotereyada 1 milyon 900 000 funt sterling utdy. Şol wagt bu pul 3 milyon dollara barabardy. Indi ondan hiç zahym galmady. Gyjaz utan puluny kurortlara, öýe, shoppinga we dostlaryna sowdy we bir iki gezek öz göwsüni ulatmak operasiýasyny etdirdi. 6 ýyldan soňra özüni iki gezek öldürmäge ýananşan Colly iki çaganyň enesidir. Şu wagt utuşdan soňra eden karzlaryny төлejek bolup öý hyzmatkary bolup işleýär. Janet Lee, Missouri ştatynyň ýaşaýjysy, utan ýeňişlerini siýasatçylary bilim sistemasyna sowdy we hiç zasyz galdy. Käwat o niýet bilen kömek etmek isläp aşy derejede özüni ýitirýänler hem bar. 52 ýaşly Janet Lee 1993-nji ýylda lotereyada 18 milyon dollar utdy. Emma özüniň kömek etme niýeti bilen hiç zasyz galdy. Günorta Koreýaly emigrant utuşundan soňra öz pulunyň bir näçe bölegini dürli bilim sistemalaryna, siýasatçy organizasiýalaryna bermäni başlady. Öý we maşyn satyn almak bilen galman, Lee 1 milyon dollardan gowrak puluny Washington Universitetine berdi. 277 000 dollaryny Demokrat Partiýasyna, Bill Clinton we Al Gore bilen öýlenlik naharyny ýemek üçin berdi. Onuň xumar oýunlaryny isläge gatuldy. Şol sebäpden her ýyl 347 000 dollaryny tutýardy. Banka bolan karzlary, kreditlary sebäpli bankrot boldy we 2001-nji ýylda hiç zatyz galdy. Michael Carroll, musor ýanaýançy bolup işleýär. Lotereyada uly utuş gazandy, emma hemme pullaryny klublara, eğlencelere we gyýylara sowdy. Indi bolsa ýene-de öňki işine girmekçi bolýar. Köp milyonluk utuşy niýe atawmagyny bilmeýäňizmi? Onda Michael Carroll'a soraň. 26 ýaşly işçi Britaniýaly Michael 2002-nji ýylda 15 milyon dollarlyk lotereya utan we şu wagt ýene-de öňki işini girip bilmegi umyt edýär. Başlarında Keller diňeçi öz maşgalasyna we dostlaryna sowgatlar bermek bilendi. Köp bolsa onokdy, özüni ele almagy başarypdy. Ýöne biraz wagtdan soň puldan baş aylanmaga başlapdy. Pullary hiç diýilmejek ýalydy. Neşe serişdelerini alkogolik içkileri klublary, gyzlara maşina sowyardy. Bir ýyldan soňra Carroll gününe 3000 dollarlyk neşe alýardy. Her gün giýişlik oturuşyk gurnaýardy we ol oturuşyklar öz satyn alan öýünde diýärdi. Aýaly aýrylyşanyndan soňra her gün 4 gez bilen eglenýärdi we elbetde öz dostlarynyň öňünde hem buýsanýardy. Bu gyzlara 100 000 dollardan gowrak pul garşylaýardy. 1 milyon dollaryny etdi atýaşlaryna ýetirdi we 1 milyon dollaryny öz gowy görýän futbol komandasyna sowgat berdi. 2008-nji ýylda lotereya pulundan diňeje 1 milyon dollar galypdy we şol ýyl Carroll öz maşynlaryny satyp hemme puluna sowdy. Şu wagt Carroll işsizlikden ýaňa hepdelik 50 dollar kömek pulunu alýar. Onuň sözlerine görä, köp pul garanyňda 50 dollar ýaşamak gaty aňsatdyr diýär. Jack Whittaker, iň uly lotereya pulunyň eýesidir. 114 milyon dollary 4 ýylyň içinde ýok etdi. Günwatar Virginiýaly guruluşçy Andrew Jackson 2002-nji ýylyň 25-nji dekabrynda 315 milyon dollar utdy. Ol şonda hem baý biznesmendi, üstünlükli işleýän guruluşy kompaniýasynyň başyndadyr. 55 ýaşly Whittaker ýyl hatar durmuşda ýaşaýardy. Ýyllyk gelirçi 1 milyon dollara deň gowy maşgalaty, gowy işi we saglyklary aktyklary bardy. Lotereya ýeňişini 10% dürli Hristiýan fondlaryna berdi. Jack Whittaker diýilen fond kurdy. Ol ýere bolsa 14 milyon dollaryny berdi.
Jack gowy zatlar hem etmegi başardy, emma taryhda ödeden bidere gowy däl işleri bilen ýatlanýar. Onu iki gezek terhoş şeklinde maşin sürýärkä we baryň eýesini haýwat atýarka tutýarlar. Onu bir aýal zorlamak üstünde aýyplap suda berýär. Oğurlar Jack'ın striptease klubda wagty maşynyndan $542.000 ogurlaýarlar. Onun bilen aýaly aýrylyşýar. 2003-nji ýylda bolsa neçe sebäpli agtynyň dosty ölýär we bir näçe aýdan soň öz agty hem neçe sebäpli aradan çykýar. Onun öz gyýdy näbeli sebäpler bilen ölýär. Whittaker'ın özü bolsa maşgalasyz, agtyksyz we pulsuz galýar we şeýle diýýär. Gaty gynanýaryn. Şol wagt şol lotereýa biletini ýyrtmadygym üçin gaty gynanýaryn. Şeýlelik bilen bu sanymyzy tamamlaýarys. Her bir durmuş waka gaty diýen gynançlar, lotereýa utuşy bolsun we başga ýerden pul gelýän bolsun, ilkinji iş puly dogry ýol ulanyp bilmek gerekdir. Indiki sanymyzda görüşýänçek dostlar, kanalymyza goşulmagy unutmaň, like goýmagy we tesbir ýazmagy unutmaň. Görýäniňiz üçin sag bolun.